Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Huvellezî ceale lekumul arda zelûlen femşû fî menâkibiha ve kulû min rizkih. On bäşilenji aýada Tebärek surasynda Ýaradan Alla aýdýar, Şol Alladyr sizlere ýeri zelul etip goýdy. Zelul arap dilinde ýuwaş, yzasyz diýäge şotar, diýe. Arap dilinde zelul ýuwaş, pukara, yzasyz diýe, araplar zelul diýe. Alla aýdýar, Men Hudaý şi ýeri size ýuwaş düýe ýaly ygtyýaryňyzda goýdum, femşu fi menakibiha. Düýäň üstüne münşiňiz ýaly ýeriň üstünde ýörüberiň, geziberiň diýýär. We kulu min rizkih. Ýeriň ýüzünde gezibermeli we Allaň berýän yrsgalyny iýiň. We ileýhin nuşur. Geziň, iýiň, içiň we ileýhin nuşur, Allaha öwrülip barjakdyrsyňyz. On altylanjy aýadyň manasyna gireýliň. Eamintum men fis-semai en ýahsife bikumul arda fe-izâ hiýe temur? Aýa gaýgysyz bolýaňyzmy? Gorkmaýaňyzmy? Ol Hudaý ike Asmanda, şu ulkan asmanda hökmüni ýöredipdir. Ýyldyzlarda, aý-güllerde, menzumelerde. Şu uly gudratly Alladan gorkmaýaňyzmy? En ýahsife bikumul arza, Ýere hökmetsin sizi çeksin. Fe izâ hiye temur, Ýer zilzileli bolsun we siziň eliňizden zat gelmäni aldyrap durarsyňyz. Gorkmaýaňyzmy diýýär. Fe izâ hiýe temur, temur diýdigi titräp duran ýer bolsa diýdigi. Hudaý aýtýar, Men Hudaý size ýeri arameşli jaýlatyp goýdum. Ýer titräp dursa kimiň elinden zat geljek diýýär. Fe izâ hiýe temur, ýer titräp dursa. Em amintum men fis-semâi en yursile aleýkum hasiba? Aýa gaýgysyz bolýaňyzmy, gorkmaýaňyzmy, ol Alladan ýeke Asmanda hökmi ýörüp du, şu uly asmanda, milliardlarça ýyldyzlarda, kiçijik ýerden çürim hökmi ýörümejekmi? Em amintum men fis-semai, Aýa gaýgysyz bolýaňyzmy, gorkmaýaňyzmy, ol uly Alla ýeke asmanda-da hökmi ýörüp du, Eý ýursile aleýkum hasibe, Siziň üstüňize ýel bilen çäge ýagdyrar diýip dagy gorkmaýaňyzmy diýýär. Hasibe diýdigi ýel bilen çäge ösmek, adamla aňta-taňta bolup garaňkylyga girmek. Ýel bilen çäge adamyň üstüne, obalaň üstüne ösüberse näme bolar? Feseta'lemune keýfe nezir. Içdi-içgin bilersiňiz azap gelende ýa kyýamatda. Içdi-içgin bilersiňiz men näjire gorkuzýanymy. Welekad kezzebellezine min kablihim fekeýfe kâne nekir. Öňki ummatyň içinde-de kafir bolanlar bar. Ýalandyr bu zatlar diýenler bar. Fekeýfe kâne nekir. Men Hudaý şolary ýokuş gördüm, näjire gördüňiz şolary heläk etişimi, azap iberişimi? Ynsan ders almalydyr geçenlerden. Ine bi üç aýada Hudaý Taala ýerde we asmanda ýene özüniň gudratyny aýdyp, ynsan pikirlenip, Şi ýeriň titremäni durşy, heý, Allaň uly nygmatymyş, ýer titräberse adamyň elinden zat geljek dälmiş. Adamyň üstüne çäge ýagyberse adam doňup duruberjekmiş. Emme soňraky aýalarda, Ewelem ýaraw ilet-taýri fewkahum saffatin we ýakbizn. On dokuzynjy aýaýy kerimede Allah aýdýar, Aýa adamlar guşlary, perendeleri, guşlary görmeýärmi üstülerine ganatlaryny açyp, ýygnap, açyp, ýygnap uçýarlar. Mä ýumsikuhunne illerrahman, Men Hudaý şolary asmanda saklaýan we şolara uçup gonmany şolaryň tebigatyna guýdum diýýär. Innehu bikulli şeýin basir, Allah hemme zady görüp bilip durandyr. Ýigrimilenji aýada, Emmen hâzellezî huve jundun lekum ýensurukum min dûnirrahman, Allah Tagala aýdýar, Hany kim şo siziň goşunyňyz, siziň leşgeriňiz? Men Hudaý azap ibersem, meň azabymyň öwünde geçjek siziň goşunyňyz, leşgeriňiz kim şol? Kim başarjak meň azabymyň öwüne geçmäge diýdigi. Emmen hâzellezî huwe jundun lekum. Hany kim şu siziň goşunyňyz? Hudaýyň azabynyň öwüne geçjek. Hi Hudaýdan başga Hudaýyň azabyny saklajak barmy? Inil kafirune illa fi gurur. Kafyrlar allanyp bärler. Däl kafyrlar meger allanyp duran adamlar. Ýagny kafyrlar elbetde feribi şeýtan şeýtana allanyp gezip bärler. 21-lenji aýat. Ynsan diňlesin bu aýalary. Manasyny görüp. Emmen hâzellezî ýerzukukum in emseke rizkah. Allah Taala aýdýar, Men Hudaý yrsgal ibermesem, kim yrsgal berip biljek size diýýär. Ýagyllar ýagdyrmasa, jeňňellere otlar gelse, Emmen hâzellezî ýerzukukum in emseke rizkah. Men Hudaý yrsgalyň öwün baglasam kim size yrsgal berip biljek diýýär. Bel lejju fi utuwwin we nufur. Bel lejju fi utuwwi we nufur. Allah aýdýar şuny. Ýaradan aýdýar. Kafyrlar-da entek pikir edenini bilýär diýýär. Allah yrsgalyň öwüne geçse ynsanyň elinden zat gelmejegini. Indi muň manasyny gör, Bel lejju fi utuwi we nufur. Şi kafyrlar hakdan çykyp, hetden aşa hakdan daş bolup, lej etýärler, jedellige girip durlar. Ýogsa çyn pikir edip otursalar şu kafyrlar-da bilýär, Hudaý ýagyny ýagdyrmasa ýagdyryp boljak däl-le. Ýanyp duran jeňňelleň öňüne geçsin-le geçip bilýän bolsa. Hudaý ýagdyrmasa, Hudaý yrsgal ibermese adam elinden geljek däl-le. Bel lejju fi utuwi we nufur. Lej etip, jetleşip bäle, imandan daşa düşüp bäler diýýär Hudaý Tagala. Nahaýat, sowatly oglanlar bilýändir. Nahaýat Hudaý ýok diýýän adamlar barda dünýe boýunça professorlardan çäresini tapman näme diýjegini bilmäni ýerde we gögde bir niru bar diýip aýdýar. Niru bar diýenden Allah bar diýýärmi Alla? Şu Hudaý diýmejek bolup bu zatlary etýän bir niru diýip aýdýar. Näme şo niru? Allah Tagalaň emrida. Oňam Hudaý Taala musulmanlara ders diýip aýdýar, Efemen ýemşi mukibben ala wejhihi ehde emmen ýemşi sewiýen ala syratin mustakim. Eý bendelerim diýen. Efemen ýemşi mukibben ala wejhihi. Şu ýüzüni ýere süýräp Ýykylyp, sürşüp, ýykylyp, sürşüp ýörüýän adam dogry gidermi? Ýa dikje, dogruja ýörüýän adam iki aýagy bilen daýaw ýörüýän adam dogry gidermi diý. Ýykylyp, sürşüp gitýän adam gursagynda Allaha imany ýok adam. Ýirek barýanlygyn bilenak, ýagny halal-haram bilmeýär. Jennet jähennem ýok diýýär. Onda ýirek barýa şo? Düzde gezip bäda, haçan ölli öldüm diýip aýdýar. Emmen ýemşi sewiýen ala syratin mustakim. Emma musulman dikje dogruja ýörüp barýar. Halal bolýa, haram ýok bolmaýa. Ýirek barýaň, jennete gaşyn barýan. Ýirek barýaň, Allaň razyçylygyna gaşyn barýan. Ine bu musulmanşa. Ohem Hudaý Taala asmanlardakini aýtdy, guşlary aýtdy, ýeri aýtdy, indi ynsanyň özüni aýdýar. Kul huwellezî enşe'ekum we je'ale lekumus-sem'a wel-ebsara wel-ef'ide kalilen mâ teşkurûn. Adamlara aýt, şo Hudaýdyr sizi ýaratdy, indi özümiz indi. Hudaý göz berdi, gulaklar berdi, ýürek, akyllar, ýürekler berdi. Az şükür etýäňiz diýýär Hudaý Taala. Kalilen ma teşkurun, az şükür etýäňiz diýýär. Az teşekkür etýäňiz. Elhamdülillah az aýtmak, Hudaýa köp şüküri az aýtýaňyz we göz-gulagyňyzy Hudaýyň aýtýan ýerine az sarf etýäňiz diýdigi. Ýigrimdördülenji mübärek aýa. Kul huwellezî zera'akum fil ardy we ileýhi tuhşarun. Şol Hudaýdyr sizi ýaratdy ýerde we Allaha öwrülip barjakdyrsyňyz. 25-lenji mübärek aýa. We ýekulune meta hazel wa'du in kuntum sadykin. Kafirler aýtýarlar, Eý şu kyýamat haçan boljak, aýtýan kefiň dogry bolsa getir kyýamat diýip aýtýarlar. Kul innemel ilmu indallah we innema ene nezirun mubin. Eý Resulallah, şolara aýt, Ony Allah bilýär haçan kyýamat boljagyny. Men Muhammet pygamber-a size açyk, açyk, açyk düşündirip, halal-haram näme we kyýamat näme we behişt-jähennem nämedigini kafyrlyk bilen Allaha duşman bolup gitseň jähennem bardygyny men ýöne açyk size düşündirip aýdyp durandyryn diýip aýt diýipdir. Felemma ra'awhu zulfatan si'at wujuhul lezine kafaru. Emmäl şol azaby gözi bilen görenlerinde, üstüne äfet inende, ýa kyýamat adamlar jähennem görende ýüzleri üýtgejek şol kafyrlaň. We kile hazellezî kuntum bihi teddaun. Hany kyýamat haçan gelýär diýýärdiňiz, ine şu diýiljek. Kul araeýtum in ehlekeniyallahu we men ma'iye ew rahimena femen yucirul kafirine min azabin elim. Kafirlere aýt, Eger men Muhammet pygambary we meň ýanymdäki musulmanlary Allah heläk etse ýa rehm etse, hop kafirleri nejat berjek kim azapdan? Siz öz gamy-gussaňyzda boluň diýip aýt şolara. Imana girmeden çürim. Iki mübärek aýa galdy. Kul huwer-Rahmanu amanna bihi we aleýhi tewekkelna. Eý Resulallah, aýt, şol Allaha biz iman getirdik we tewekkül etdik. Hudaý bardyr, Hudaý arkamyzdyr diýdik diýip aýt. Feseta'lemune men huwe fi zalalin mubin. Içdi-içgin bilersiňiz, kim azaşyk gezipbä, kim hakylly, kim hakylsyz, kim bisawat, kim basawat, kim düşümli, kim düşümsiz, içdi-içgin bilersiňiz. Kul araeýtum in asbaha ma'ukum gawran femen ýe'tikum bima'in ma'in. Otuzynjy we ahyrky Tebärek suraň ahyrky aýadynda Allah aýdýar, Eý Rasulallah! Adamlara aýt, Araeýtum in asbaha ma'ukum gawran, Hany aýdyň göreýin, şi suwlary ýer çekse, suwla sogrulsa, gurysa, Femen ýe'tikum bima'in ma'in, Akyp duran suwy kim getirer? Aýt adamlara, Guýulary gazsaň suw çykmasa, derýalar gurysa, çeşmeler gurysa, Femen ýe'tikum bima'in ma'in, Akyp batan suwlary kim getirer size? Allahu Rabbul Alemin, Aýdyň jemagat, Allahu Rabbul Alemin. Älem-jahanyň eýesi bolan Allah getirer. Ondan başga getirip biljek ýokda. Sünnetde aýtmak. Allahu Rabbuna we Rabbul Alemin diýendirle, Allahu Rabbuna we huwe Rabbul Alemin diýendirle bir topar ýerde. Haýsyny aýdanyň bilen işgäli ýok. Allahu Rabbul Alemin diýseň-de işgäli ýok. Resulullah aleýhissalatu wessalam şu mübärek aýa tamam bolanda aýdýanmyş, Allah getirer, başga zat elinden gelmez diýip.